Hop Ustady muhterem Hebil ahun igdi diýip bir ýerde edebi ihtilaf saklamaly diýýär-de. Edebi ihtilaf, ýagny al ihtilaf bar, bir-biriňe edep saklamaly diýýär. Mana şu edep saklamany indi Hebil ahun musulman doganym fakat biz saklamalymy ýa siz saklamalymy şuny? Hop sen şu Ustady muhterem Ahmet ahun Kuranpur tagsyryň şu edep diýip duran zadyňda şo maňa ýehudi diýen şol. Eşitdiňmi eşdeňakmy? Mozdur diýen şol. Goşa suratynda togsanynjy ýylda şu kitap çap bolanda, bütin ahunçylykda-da şu kitaby ýamanlap çykan şol. Togsanynjy ýylda şu kitabyň hakynda jozbe ýazyp, bu kitabyň falan-falan ýeri dogry däl diýip, älem zat jahana telegram zadyň üstünden ýaýradan şol. Ondan soňam oňa-da razy bolmany, ses goýup-da bar ahim. Dogry Amanlahun diýip, Amanlahun-da diýmeýär kim o. Hafyz ýörme diýip, biz tanyýas diýýär. Sahibul beýti adra bima fihi, öýüň içindäki, öýündäkini tanyýandyr diýip bar ahim. Bir gomrahyň başlygy, ýene bir zady, oň akydasyny biz bilýäs, kitabynda şeýle şeýle ýalňyşlyk bar diýip bar. Şu suratynda pagyş eden şol. Oşa suratynda bar ahim. Ýöne edebi ihtilafy men heran fa biz saklamalymyka? Bize bir ehtiram edemda. Bize Ahmad ahun Gurbanpur tagtyrlar diýýär. Hebibulla ahun tagtyr diýýär, ussat diýip aýtýar. Emma olaryň da sesini eşitdiňiz dämi? Onuň üçin sadece çokun şu edebi ihtilafa biz kabul. Biz hem edebi ihtilafy gaty raýat etjek bolýar başardan ondan hop. Bolmaly zat bolupdyr indi hop. Aramyzda gürrüň düşüpdir. Süýjekmi oturjak ne oturjaň da. Çäre näme indi? Şuny aýdyşma bolýar tam milletiň özi saýlasyn. Ha, haýsynyň hakmy, haýsynyň nahaklygyny. Onuň şu adama edebi yhlap musulman dogan hebilahun sen hatda şu wagt sen şi klipler ikisije urýarsyň ha. Şunda-da gynansak-da sen mana hem edebi raýat etmeýärsiň. Men ne hak aýtma diýen, men aýdyp durun, şu wagt men ne diýjegimi diýip durun, edep bilen ehtirama aýtmaklyk gynansak-da men seň gürrüňleň gulak asdym-da, he wala gaty şonda zäk görünýär.